Salam, iyi dinleyiciler. Aziz, mehriban, sevgili izleyicilerim. Bugün bärde çıkış etmemin sebebi bundan beri çıkışlarımı arttıracak. Koronavirüs dövründe elimizden geldiğince birleşeli, ağzı birleşeli, hasken birbirimize yakın bolalı. Biz Türkiye'dakiler, Türkmenistan'dakiler, belki Hindistan'a köçen duran 100 sana doğanlarımız var. Bunun haberini alıp oturuz. Rusya'dakiler ve belki dünyanın ählilerine Türkmenler, Özbekistan'ın Türkmenleri, Tacikistan'ın Türkmenleri, Oğan Türkmenleri, İran Türkmenleri, Gargalpak Türkmenleri, Sivastopol Türkmenleri, Avrupa yurtlarına Türkmenleri, revolüsiyanın gelmegi bilen giden Türkmenleri. 91-nji ýylda garaşsyz bolandan soň Türkmenistan ýurduna gelip bir goşunt goşmak isleýän türkmenler we şo wagty başa barman galan, giyip bilmän galan Türkmenistan, türkmen milletine, bütün dünýä türkmen milletine seslenýär. Häzirki günümizde Gurbanguly Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň dekabr aýyndan bäri wagtlaýyn wezipe oturuly bäri, o wezipeden giden halkam 14 ýyldan soň, 14 ýyl geçdi şondan bäri, gün-günden agladyp, kynap, ezip, edin etdirligiň içinde kyn güne saldy. Owa, şeýle bir hakykat bar biziň ilimizde, Türkmenistan'da. Biz şu güne çelli, Hudaýjan, Allahjan, ýurdumyz parahat, öýümizde şükür, emme izmedadymyz bar, aradamyz ýok, gaýgymyz ýok diýip biz sesimizi çıkarmadan oturduk. Ay hökümet üýtkä gowlaşar, ýani ýaxşy tamam edin. Ýöne, hani gaýtalam oturjaklar, öňkürüňdäki zatlaryny, hani bu koronavirus sebäpli ýurdumyzdakılaryň, doganymyzyň, tohumymyzyň, tijimizin näme boljagy belli. Biz bärde gaýgy edip oturýarys. Ol adam otaýdylar çäre süýläp, mektebe oguratyp, bazarlara çykartyp. Bärde hemme ýer ýapylan wagty bütün dünýäde bir şey diýip otur. Olar bizi daşary ýurtdakylar nähili boldyka, biziň halymyzy gaýgy edip oturýarlar, içeridäki doganlarymız, enelerimiz, atalarymız. Biz olary gaýgy edip oturýarys. Olar bizi gaýgy etdi, biz olary gaýgy edip oturýarys. Oturuberälimi şeýle. Bolar bolmaz, niýdäk ýok. Munyň Gurbanguly Berdimuhammedowa deýişdi bolan şaýkasynyň, şonuň hyzmatgarlarynyň şoňa yaranjak bolup halkynyň ganyny aktyrmany, bizleri puşuşny mäsa görýän, bizleri hiç kim kabul etmeýän, bizleri umuman insan şeklinde, insan derejesine goýmaýan bu niýe diýjekmin, hisat diýjekler men bulara sözüm ýok. Men kim barada görüň edip oturýan özüň bilersiňiz. Olar bilen mundan beýle hiç kidi gürleşigim ýok, gatnaşygym ýok. Men olar barada edinjek pikirimi edindim. İnsanlyk wezipämi, musulmançylyk wezipämi, dogan garyndaş wezipämi ýerine ýetirdim. Hemmesi bilenem elimden geldigince yeken gürleşdim. Ağzı birleşin, ağzı birleşin, ağzı birleşin diýdim. Ağzı birleşmeýärmi? Gerek delme ağzı birleşenler. Şo bir-birini iýip oturubersin. Allah nesip etse, ähli halk bolup bir-birimize yeteriz. Türkiýede de nesip bolsa, şu wagt ejekan jaňytdy, gürleşdik. Biz diýdi, hani öýlerde rahatlarda işläp berenler bolup diýdi. Maglumat ýygnarys diýdi, aramyzda çykarşarys diýdi. İşlemän ýören, kyn günne düşen, kim kyn günne bolup beren bolsa Türkmenistanyň bar bolsa, ählisine yardım elini uzatjakdygymyzy şu aýda men size aýdýarym. Ve şu wagt şu doganymyzdan bir söz eşitdim. Şu aýdyn sözüni men aýdasym gelýär.
40 yıl korkak olup yaşamaktansa bir gün mert olup ölelik. O topraklarda bizim bala çağalarımız yaşamalı. O topraklarda şu an ata yurdumuzda eden ettirik. Ezden ezeni, döveni, kıranı. O an bugüne çellik o yaşadık, hiçbir kemçiliğimiz yoktu. Bundan beylerem qoğu olur ve dünkü efirinde aydıptım. Oğlanlar, dostlarım bilen, ekip arkadaşlarımız bilen maslahatlaştık. Kalbi iman dolu. Allah sevgisi uğruna hani din iman nesihat okağa oturacak değil, internet dolu. Hadis dinleyen, Peygamberimizin hadis şeriflerini dinleyen, hadis kutsileri dinleyen, imanınızı tazeleyen, iman bayrağınızı ki bu dünyanın bu hala düşönünün sebebi hem büyük ihtimal insanlığın dininden, imanından uzak kalın. Biz şu ayda Türkiye'de geçip görenler. Türkiye'de geçip görüyoruz bu Müslüman milletin içinde ve bu Türk milleti bize hem işe bir zadaydı. Sizler bizim ata topraklarımızda yaşayarsınız. Oğuz Kağanların, Alparslanların, Göğeroğulların toprağından yaşayan doğanlarımız siz diye. Bunlar bizim doğanlarımız olacak olsa, demek bizim bunlardan, ruhumuzdan, gücümüzden kemem değil, eğer gerek olsa değerlilik, gerek olsa akıl huşlu, parasatlı adam olmak hem bizim önünde. Benim kimdigimi ben size ayda oturacak der. Ben kimdigimi bilenmirsiniz. Miniyete ni vajna bilin bilmem. Yani başlan bu yani söz halkıma değiştiler, kâvirlerine değişti, bunu görecekleri beylekilere. Şu aydan çıkış edip oturdum. Hani Allah nasip etse halk olup karara geldik. İnşallah haskem köp doğanlarımızın buna gelip koşulacaktığını ben inanıyorum. Ve şeyle diyen hazırdan Türkmenistan'ın içindeki MVD'nın işgärleri. Milli Howpsuzlygyň işgärleri. Garamak Ministerliğinin işgärleri. Ofitserler. Redovoy sastav. Sredni начальствующий sastav. Men size yüzlenerim. Men высший начальствующий sastavından işim yok. Emmesi 5 manada para özünü veren adamlar. Olaram korkuşup titreşip otyr. Men sizden diyecek bolýanym da şu wyshy начальствующий sastav. Tawany berýän Allah Taala'dır. Ve Allah Taala soňky nefesine çellik insana tövbany nesip edendir. Ve men sizden o hakkı almana hakkım yok, hukugum yok. Ve size şu an seslenýän ähli şu sanan işgärleriň adresini. Falan vezifeli ya vezifesizlik duramak. Taydan halk edip bilen bilelikde halk görecek. Sizden etjek haýaşym içerideki halka azar bermem. Kelleňizi gowy işledin. Sebebi biz bären halk bolup barandan soň yurdun içinde anarhiya islamizat. Bir etjek işimiz halk bolup saýlaw programmasyny geçireriz. Yurdumuzun başına belki prezident gelir, belki parlamenter rejimli deputatların yol başçılığına bir premier minister gelir. Onu halk karar verir barandan soň ve sizlere de işinizde devam etmeni, Türkmenistan ata vatana gulluk etmeni mi hakkı sizde kalır. Halka azar berme. Gurbangulyny dinleme. Başınızdaki duran başlığın, načelnik addelin, ministrin ya da bir zadın ey var plan et şunu gır at diýse, вы имеете право diýmäne. Sen bana bir kanun ukaz berýärsiň, prikaz berýärsiň, gayrat et, kagyzyň yüzüne yaz, aşağına goluny çek, peçadyny bas. Bana şu buyruğu verdi. Bar tut, bastırlay diýdi. Ertirmen bir gün halk gazaba gelen wagty özümi gorar ýa. Götü başarsa size şu pisminli prikazyny berýärsiň şu. Galyber inden galsa halkyň adından şeýle bir öz adymyzdan karara geldik hani halkymyzyň pikirlerini garaşan, tekliplerini garaşan. Hani bular her kim özü bir partiýa gyýgary otyr. Hani bizim ýolumuzda gidip barýar, barandan soň wagt ýitirmez ýaly. Eziz türkmen ildeşlerim. Biz hem adalatly
Halkın Adaletli İslam Partiyası diýen netije geldi. Ha, İslam diýen wagty aklyňyza oňa aýal gyzlar üçin aýdan çarşafly, zatly ýa-da bäşelili ýa-da 10 heleli bir gizli sakly eýran ýa-da bir toplum aklyňyza gelmesin. Din İslam şeýle bir dindir ki ony okap öwrenen wagtyňyz we ortağa gelip çykan kanun maddelerini ve şäheriň ýurdun ýaşaýyş şeklini gören wagtyňyz aklyňyz hayran bolar, dünýä hayran bolar. Sebäbi medeniýetden söz İslam dininden çykandyr. Ýewropada ýokdur bir wagtlar medeniýetiň nämedigini bilen okdyr. Ilym we bilim bir wagtlar İslamyň içinden çykandyr. Ýewropada o wagtda o nämedigini bilmeýärdiler. Şonuň üçin Halkın Adaletli İslam Partiyası diyen adımız hemmemize hayırlı uğurlu olsun. Tekliflerinizi ve düşüncelerinizi garaşyaz. Ve şu taýda diýjek bolan adım, şu Halkın Adaletli İslam Partiyasının birinci maddesi, benim aklımdan da geçipdir, şonu aýtjak. Birinci maddamız, din, dil, ırk, renk, millet tapawudy bolmaksızın kanunyň öňünde hemme deňdir. Diniň öňünde hemme deňdir. Sen isle namaz oku, isle okama. Isle inan, isle islama. Sen Hristiyan bol, Yahudi bol, inansız bol, ateist bol, deist bol, ýene bir zat bol. O senin, o her kimin özüniň dünýä garaşy. Biz hiç kime de seni zorlap dinine aýdyp inan, beýdip inan diýip aýtmaýarys. Ýöne ýurdumuza sagamamyr barsak, Allah nesip etse, kararymyzy berdik. İnşallah hökmäni suratda ýurdun üstüne ýerejek. Ha, akly bar bolsa, käbir adam akylly adam bolup, kan dökmän, mundan beýle hem agyr günähleriň içine girmän, öňkü günähleriň towasyny Allah kabul edermi haden şonu gaýry edip aklını başına toplasın. Hazırlıkça çeyle gutoryan ve yine de bir divizim var. Diviz değil. Ne mi diyeceğim? Bana şey diyeyim. Aziz Türkmen halkım. Türkmenistan'ın daşındaki yaşayan, Türkmenistan'a gelmek arzuvu olan aslı Türkmen ildeşlerimiz. Hani 91-nji ýylda gelmek isleyenler boldy, ýene bizat edenler boldy. Egerde biz nesip bolsa döwletimizi gursak, partiyamyzy gursak, daşary ýurtda 100 ýyllap, 20-30 ýyllap ýurduň hasratyny çekip gören türkmen ildeşlerimize dwaynoy gражданство üçinem, traynoy gражданство üçinem biz mümkinçilikler etjek. Meniň mülküm var, malym var, meniň projem var, meniň zawod, fabrik kurjak Türkmenistanda önümçilik çykarjak. Dünýä ýüzüne tanıtjak Türkmenistany diýen akyllar, pikirli biznesmenlerimiz var bolsa hem dünýä ýüzünde biz sizlere de açyk isleýän wagtyňyz biziň bilen habarlaşyp bilesiňiz. Koronavirus gutarýança, koronavirus gutarandan soň bu işi biz garaşdyryp ertirede bir güne de goýjak däl. Bir ýylam oturmaly niýetimiz ýok. Koronavirus inşallah gutarsa gün Türkmenistan'a ýörecek. Sağlam bolun, Türkmenler birdir, ağzı birdir. Spasibo başa. Ertir görüşýänçe.